Şu gün men Türkmen hökümetine karşı çağırış ılan edin. Türkmen hökümeti şu nişanın näme aňladygyny götüňiz gowy bilendir. Separatist baydagyny biz kabul etmez. Şu gezegem men ýörüýte çykyşymy transnasional repressiýalar bilen bagly meseleler hakda we de biziň repressiýalara karşı görüşimizi ılan etmekte çıkış edecek. Salam, men Çemen Örü. Köpüňiz meni tanıýaňyz. Türkmenlerde baydagy başaşak goýanyňdy bir hökümetiň, häkimiýetiň öz halkyny, öz watanyny, öz ülkesine karşı uruşy başlandygyny aňlady. Şu gün men Türkmen Yurt kanalynda Geldi Karizowyň ogly Dawuda bolan hüjüm barada video gördüm. Bu meni gynandyrdy. Näme üçin? Sebäbi 2 ýyl bolýandan öň Amerikada uran urazgylyjyň geleni barada maňa habar berdiler. Ol hakda maglumatlar ýygnap başladym. Şonda men şeýle zatlar boljagyny duýdum we bu zatlary men registrasiýa edip otyryn. Aýdyşym ýaly. Ene şeýle atakalar, agressiv, transnasional repressiýalar Amerikada da indi başlady. Hökümetiň biz barada dürli maglumatlar ýygnap oturany barada, dürli işleri edip ýören barada men haçan eýýän bilip oturşym. Birinciden studentlary bular özleriniň daşyny ýygnap başladylar. Bu işlere meýam 10 ýyldan bäri edip otyrlar. Şu wagt men dolu atlaryny zatlaryny açyp oturmaýyn. Ýöne bu işler eýam haçandan bäri öz köküni alyp otyr. Bir hökümete duýduruş. Siz bizi gorkuzyp bilmersiňiz. Ol bir. 2. Biz size karşı görüş indi öňküsinden güýçlendireriz. 3. Siziň atlaryňyz Dewran bolýarmy, Şöhrat bolýarmy, Aman bolýarmy? Siziň hemmäňize men gowy tanýan. Başga atlarym men gowy tanýan. Biznesmen bolýaňyzmy siz? Student bolýaňyzmy siz? Kim bolsaňyz boluberim. Şeýle transnasional repressiýalar bu yerde geçmez. Biz indi bu atları Kongressa, Freedom House'a, Human Rights Watch'a ve şeýle dürli guramalara, institutlara açyk ýetireriz. Siziň beýle işlemiz hapa, agressiv hüjümlemiz ýönekey geçmez. Bizi gorkuzyp bilmersiňiz. Bizim özümizem size karşı sizin etişiňiz ýaly öz işlemizi, öz hereketlerinizi, öz sizin haramçylygyňyzy iki döp ýüzüňize bereriz. Çeýnersiňiz. Soňky herekette siz Merdan Muhammedowy Türkiýeden alyp gitdiňiz. Şonda siz aktivistler gorkuzarsyňyz diýdiňiz. Siz gaýtan meni gaýtardyňyz ýüzüňize. Özüňize karşı. Açyk men ondan beter öz hereketlerimi güýçlendirerim. YouTube'da çykyş ederim köprak. Telegram kanalyny açaryn da başlaryn. Halka da şol Telegram kanalyny goşulmak çağırış. Size yurt gerek bolsa, ülkäňiz gerek bolsa, birleşme hereketler gerek bolsa, goşulun. Men şu ýerde şu Telegram kanalyň adyny, maglumatyny, yorumuny
hükman koyuyorum. Haysiňizde bize maglumat bar bolsa, başga adamlar, başga repressiýalar, başga zat näme bolsa da bolbersin, getirip durum. Ve de şol kanalda aktiv hereketler özüňizden goşun. Başlaly halk, başlaly adamlar. Indi diňe şeýdip şu haram hökmeti biz yeňip, döwüp ýok ederiz. Bizim yaşlarımızı size yam öldürdünüz. Geleceğini elinden haçan alanınız. Biz yaş vakti qali şu hareketler başlapdı. Bizden soramadınız. Bizim öz yurdumuzdan siz çıkardınız. Yöne biz öz yurdumuzu öz yüreğimizden çıkarmadık. Bizim yüreğimizdedir. Türkmen iyili biz. Türkmeniya bizim yüreğimizdedir. Türkmeniya bizim özümüzdir. Siz bizden bizim yurdumuzu alıp bilmersiniz. Bizim yurdumuz hemişe bizle olur. Yurdumuz için biz halk hemişe görüşürüz. Halkımız için, her adam için. Siz şeýle hareketleri hemme yerde edip bilersiz deyip oyladınız, pikir ettiniz. Şimdi göreli. Hökmet, yalqılar. Serdar Berdimuhamedov, Urqaçatan, haram enelerinizsin. Mankurtlar siz. Size karşı bizimle devam ederiz. Görüşümüze. Amerikanlarda şeýle bir sözler var. Lose a battle, win a war. Belkim siz kiçik söwüşlerde edip bileniňizi edendirsiniz. Ýöne, uruşy kimiň ýenjegini indi siz özüňiz görürsiniz. Götüňiz gowy bilip oturandyr. Näme boljagyny. Siz halky indi bu kondisiýa ýetirdiňiz. Siz halky özüňiz birleşdirdiňiz. Siz biziň hemmämizi bir topara indi üýşürdiňiz. Hökmet hany bakaly. Häli sizi ýykarsam referendumam geçireriz ve açyk Türkmeniýany bir gün nesip edeni ıglan ederiz. Yurt Türkmenlenki, yurt Türkmen halkynky. Ol yurt için bizim hemmämizden bile tin özümüzi, işimizi ve canımızı bereriz. Bize hali nesip eder öz yurtumuza qaytmak ve bagıtly Türkmen açık yurtta yaşamak. Hemmämiz bile bunu ederiz. Hiç kimi siz korkuzup bilmersiniz, hiç kimin sesini siz yatırıp bilmersiniz. Merdan Muhamedov bolsun, Azad Isakov bolsun, Dewran Mamquliyev bolsun, Juma Saparov bolsun Türkmen, tapawut yok. Oraz Rozgeldi Çöliyev bolsun. Yerini yıktınız mı? Ornuna oňsy geler. Qaytam siz bizi köpeldip güýç etdiňiz. Özüňize garşy bize de kömek. Başlaly türkmenler. Telegram kanalyna gelin, men şu videoň aşağında yorumuny goýarym. Bütün dünya ýalkymly salam ve sağ olun. Bu salamy men diňe, dünya ve halka bağışladım.